Türkmenistanyň göjeli işgärleri öz hasabyna saglyk barlygyndan geçmegini dowam etdirýärler. Hökmany bolan bu saglyk barlygy öz hasabyna amalaşyrlar, saglykdan şikaýet etmek oňlanmaýar. Bu aralykda COVID-19 keseliniň öňüni almak üçin geridilen hereket çäklendirmeleri ýurt içinde gowşadylýar. Şuň gün paýtagtda döwlete degişli idara kärhanalaryň işgärleri saglyk barlygyndan geçýärler. İşleýän pensionerler we maýyplygy bolan işgärler saglyk barlygyndan boşadylýarlar. Raýatlaryň öz hasabyna geçirilýän medisina barlyklary yüzli häsiýete eý bolýar. Bu arada Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary şeýle maglumat berýärler. Aşgabatyň büdjet işgärleri ýokurdan berilen tapşyryk esasynda barlygdan geçmegini dowam etdirýärler. Hyzmatlaryň ählisi tölegli we saglyk ähtiýaçlandyryş polisi boýunça her bir adama 150 manada düşýär. Polisin bolmasa 270 manada, emma lokmanlaryň köpüsiniň barlygy formal we yüzli häsiýetde geçirilýär. Muňa dispenserizasiýa diýmek mümkin däl. Kardiogramany edip berenlerinde onuň ýanyndan düşündiriş bermeýärler we onuň netijelerini anyklamak üçin soň goşmaça başga bir lokman tapmaly bolýar diýip habarçylarymyzyň biri aýdýar. Başga bir habarçymyz şeýle diýär: "Ähli halk dispenserizasiýanyň nowatdaky bir galplyga dilden edilýän bir ýagdaýa we para almak üçin bir işe öwrüljegi baradaky çaklamalar dogly tasdiklandy. Döwlet işgärleri saglygyny barlatmak üçin görkezme bilen gelýärler. Olardan nämäniň agyr ýanlygyny soraýarlar. Hiç zat diýilende olar terapewtyň kabul edenligi we adaty analizler üçin төлek edýärler. Eger ulurak bir zatdan şikaýet etseň, başga doktoryň ýanyna uğradýarlar we ähli zat üçin tölemeli bolýar. Şol sanda düýpli analizler we MRT hem KT ýaly barlyklar üçin" diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä häzirki saglyk barlyklary üçin ozalkylaryndan tapawutlanýan ýörite bir saglyk resmi namasy berilýär. 2018-nji we 2019-njy ýyllarda nomer 177 spravka berilýärdi. Indi resmi namanyň formasy 146. Ol ozalkysyndan tapawutlanýar. Oňa mammografiýa we süýji kesel anyklamak boýunça gan analizi ýerdilýär. Emma muny ähli poliklinikalar edip bolmaýar. Köpçülik nomer 15-nji keselhanada edýärler. Emma şol ýerde şeker anyklayan glukometrler ýok. Gany damardan alýarlar we umumy gan barlygyny edýärler. Emma adamlaryň eline şeker analizi hökmünde berýärler diýip habarçymyz aýdýar. COVID-19 keseliniň dünýädäki pandemiýasynyň dowamında Türkmenistanda geçirilýän bu häzirki köpçülikliň saglyk barlyklarynyň maksadyny ýurt häkimetleri ma'lum etmeýärler. Bu arada döwlet habar beriş serişdelerinde hem maglumat ýok. Bu barlyklaryň dowamında koronavirus infeksiýasyny anyklamak boýunça barlygyň geçirilip geçirilmeýänligi hem belli däl. Bellemeli ýeri Türkmenistanda saglyk işgärlerini COVID-19 keselini agdamak we ony hasaba almak bir gadagan edilýär.